Tolgun kanalından hemmeňize salam dostlar. Biziň bugünkü videomyzyň ady telewizioniýa döwri gutardymy? Ýernäme? Video geçelim. Has öňler radio bardy. Soňra telewizor peýda boldy. İlkinji telewizoniýa 1923-nji ýylda Angliýanyň Hastings şäherine John Logie Baird tarapyndan oýlanyp tapyldy. İlkinji telewizion surat 1926-njy ýylda Baird tarapyndan efira berildi. Bu bolsa radio ýaýlymyna täze bässe şykly diýmek bolýardy. 1939-njy ýylda New York Times gazetyna telewizioniýa radio bilen asla bässe şolup bilmez. Çünki adamlaryň oturup ekrandan gözlerini aýyrmazlygy gerek. Emma Orta Amerikan maşgylasy muňa hiç ýyl wagt tapmaz diýen habarlar bardy. Ýöne hemmämiziň bilşimez ýaly telewizion dünýäsi radio dünýäsiniň has öňüne geçdi. Aslynda diňe bir radio däl, teatr sunutynyň hem meşhurlygyny pese düşürdi. Aýdylmaly ýene bir hakykat bar. Biz muny duýsak-da, duýmasak-da, gün geçdikçe telewizion dünýäsi hem ýoş-ýoş ýitip barýar. Munyň hem esas sebäpleriniň biri bolan kompýuterlaryň we akylly telefonlaryň peýda bolmagy bilen dören sosial media. Alimlaryň barlygyna görä 2020-nji ýylda adaty bir adam bir ýylyň dowamynda ortaça 800 saat sosial media oýnar. Ýagny bu bir adamyň hiç durman 33 gününi sosial media berdigi bolýar. Bu möçüriň 2021-nji ýylda 39-40 gün içenni artjakdygy saklanýar. Adamlar kim-kimden görmek isleýän kinolaryny, habarlaryny ýa-da şuna meňdeş özlerine gyzykdyrmy döretýän habarlary telewizordan näle internetden görmegi saýlaýarlar. Munyň esas sebäplerinden biri, eger sen telewizor arkaly görmek isleseň, seniň haçan haýsy habar görjekdiňi ýa-da haçan haýsy aýdym dinlejekdiňi telewizion ýolgam kesgitleýär. Emma 20-nji asyrda adamlar muny islemeýär. Çünki günümizde internet ulgamlary arkaly gün tertibine haçan näme etjekdiňe özüň karar bermek mümkin. Telewizion dünýäsiniň ýetip sosial medianyň meşhurlygynyň artmanyň ýene bir sebäbi sosial medianyň rahat bolmagydyr. Ýagny telewizor ulanjysynyň hökman öýünde telewizoryň başynda oturup tomaşa etmesi gerek. Emma sosial medianyň ulanjysy bolsa, islendik ýerde islen zadyny telefonlardan, tabletlerden ýa-da kompýuterlerden syn edip bilmekdir. İnternet ulanmalarının telewizioniýadan ýene bir artykmaçy tarapy reklamalar. Meselem YouTube ýa-da şuna meňdeş islendik bir platformalarda video görüp oturýarka öňümizden çykan reklamалary 3-4 sekunddan geçirmäge mümkinçiligimiz bar. Emma telewizioniýada minimum 5, maksimum 30 minut aralygynda reklamалary görmäge mejbur bolýarys. Hemmämiziň bilşimiz ýaly häzirki ýaş nesilleriň telewizion dünýäsinden has uzak bolup günleriniň köp bölegini internet ulanmak arkaly bile geçirýärler. Geljegimiz hem ýaşlaryň gurmanlygyny düşünsek, telewizion dünýäsi düýünden ýitip biler. Bugünkü videomuzy halan bolsaňyz video like basmagy, öz pikirlerinizi aşagda kommentarda bellemegi we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Indiki videolarda görüşýänçek.